Salam. Eger sen aýdym aýtmagy höwüs edýän bolsaň, onda şu konkurs ýürüti seň üçin. Ýakyn wagtda gel aýdym aýdym akkauntyna höwüsçi aýdymçylaryň arasynda täze konkurs açylýar. Bu konkursyň bary ýogy 3 tane şerti bar. Birinji şerti gel aýdym aýdym akkauntyna hemde on podpiskasyndaky bary ýogy 3 tane adama agza bolmaly. Hemde ikinji şerti gel aýdym aýdym akkauntynyň YouTube kanalyna agza bolmaly. Hem agza bolanyny bardy. Biler ýaly onu screen edip bir de Instagram'dan uğratmalı. Üçüncü şerti, istenip bir halayan aydımımızdan 1 minutluk video yazar, onu bir de uğratmalı, onu gel aydym aýdym akkauntynyň YouTube kanalından paylaşar. Yeňiçiler bolsa YouTube'da video prosmotryna görä saýlanır. Indi iň esasy ýeri yeňiçileň sowgady näme? Konkursyň ahyrynda 3 tane yeňiçi saýlanır prosmotra görä. Üçüncü ýeri, istenip bir aýdymyny kaber görnüşde ýazyp berer. İkinci ýere bizim saýlan ýyldız aýdymçymyz bilen duet kaber ýazyp berer. Iň esasy birinji ýeriň sowgady bolsa, rejissor Qowunç Allanazarowdan ýeňji istenip aýdymyna bir klip sowgat. Bu konkursa 14 ýaşdan ýokary istenip adam gatnaşyp biler. Videolar fevral aýynyň 16-syny çenli kabul edilýär. Konkurs fevral aýynyň 16-syna başlap 26-syna jemlenýär. Holun, belki bu konkurs sizin üstünlüğü tarap ilkinci ädimiz bolar.